Magtymly Pragyň 300 ýyllygyna. Ýazyjy Osman Ödäý. Magtymly Pragy. Aşgabat Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugy. 2014-nji ýyl. Halkyň ýeketäk hem taýsyz genisi bolmak üçin megerem adamyň erkinne bolmadyk million şert gerekdir. Şol milliony ýeken sanap görkezmek mümkin näl. Emma bir zat belli. Magtymly olaň hemmesem bar. Türkmenliň gadymy oturumly, ýurdy, etirek dürli halklaryň ilminiň, medeniýetiniň alşýan ýeri bolupdyr. Gerekli ýerlerine we gerekli wagtyna dogulmak diýil, ýani geniligiň ilkinji şertlerinden biri bolsa gerek. Bu wagtda şahyryň bagty getiripdir. Külli İslam dünýäsiniň iň kämil edebi diline ýazylan dünýä söz medeniýetiniň altyn hazinasyna giren Pars şygyryýety Magtymlyň eliniň aşagyna bolupdyr. Gunwataryň Goethe, Pushkin, geyne ýaly ägirtleriniň agzyny açdyran, kelini galdyrdan Ferdowsi, Hayyam, Sagdy, Hafiz, Nazamy ýaly beýikleň sungaty Magtymlyň öz mirasy edeb mektep bolupdyr. Şahyrana sözüň şolardaky beýik derejesi biziň milli şahyrymyzyň badabat, şygyryň hem pelsepeň ýokary belentligine çykmagyna esas bolýar. Galy berse de oň dogduk mekany biziň 20-nji asyrda çenli ösdürilip, talaşlanylyp gelinen iki sany esasy edebi dilimiziň. Orta Aziýa edebi dili adyny alan Çağatay türki edebi diliniň iň beýik wekili Alşir Nowaýy hemde Rumi türk edebi diliniň Yunus Emre, Nesimi, Fizuli ýaly wekiller bar. Özboşy utgoşýan künjegidi. Şu ikisiniň münasip mirasy şöre bolan Magtymly bulary utgoşduryp olan gazananlaryna halkyň janly durmuşynyň diliniň gymmatlyklaryny tiňdirip, täze häzirki türkmen edebi dilini döretmegi başardy. Aýdylşy ýaly Halipa görünüňki başgaça bolýardy. Ýöne ýene aýdylşy ýaly Halipadan ozduranyňky ondan başgaça bolýar. Beýik onada juda beýik şahyr bolmak üçin halipa görmek üstesine de halipalardan ozdurmak gerek. Ýöne iň beýik şahyram ilki bilen adamdyr. Adama bolsa asyl gerek. Biraz başga ruhy, alkem, başga ýygy bolan orta asyrlary ýyzy goýup, 18-nji asyrdan başlanýan täze döwrüň milli genisi Magtymlyň şejeresine, türkmeniň milli taryhyna daxyllygy görýär. Ol göýekleň türkmenlerindendir. Göýekler orta asyrlaryň iki beýik taýpasynyň gaýlar bilen dodurgularyň birleşmeginden emele gelipdir. Beýik Osmanlylaryň, Gaznalylaryň gaý türkmenlerinden çykanlygyny taryh bilýär. Gaýlaň meşhurlygy, öňbaşçylygy Magtymly edebi şahyrana beýiklik bolup oýanypdyr. Milli geçmişiň ruhyet beýikligi atasy Döwlet Mämet Azadyň şahryýeti arkaly jany hakykata öwrülipdir. Ähli türkmen ulamasy geçmişiň gawarasyna maýyllyk bilen çäklenmän, durmuşyň öňde goýan güzaply meselelerine tutuş milli möçberde ýerginsiz jogap gözläp şeýdibem, nazary gyzyklanmalary hem aladalary türkmeniň geljekki ykbalyna gönügen Azady Magtymly üçin ruhy, ahlak hem akyl mektep bolupdyr. Şahyryň öz atasyndan biziň pikir edişimizden hem bilişimizden has köp zatlary alanlygyny tasdiklap bolar. Bu wagtda dini sowapçylyk hem felsefe ilmläriniň esaslaryny Çağatay türkmen edebi diliniň inçeliklerini hem nepitliklerini we ýene-ýeneleri agzamalydyr. Peýgamber destidir, desti atamyň sözleri Azadynyň ogly üçin kim bolanlygyny öz-özünden görkezýär. Magtymly ilim bilim hem edebi gözleglerini atasynyň geçen ýoluny geçdi. Ýürüýte hem ulgamlaryň orta bilimi bir wagtlar Döwlet Mämede okudan Niyaz Salih Mollaň mektebine aldy. Ýigit çykyp neje menziller söküp Hywa bardy we bir wagtlar Azadyň ýokary bilim alan medresesine maňlaýyny diredi. Atasynyň gymmatlyklaryny, pikirlerini janyna siňdirdi. Oň döredän jümleleri hem keşipleri bilen pikirlendi. Emma munna saklanmady. Milletiň janly, her günne hem, her pursatda özlüksiz kemale gelýär. Oň geljegini amal edýän durmuşyna lükgölügi bilen özüni urdy. Durmuş baradaky kämil pikir pelsepelerden durmuşyň özüni has ileri goýdy.
yüregiň janly urgusyny howaý ýürek hyýalatyndan has iler tutdy. Kitapdan näl, durmuşdan has köp akyl aldy. Durmuşy kitabyň diline sygdyrjak bolup azara galmady da, durmuşyň diline sözlemäge ukuyuply kitaby şygyr ýeti döretdi. Netijede azada atly kökleri asyrlyň çuňluklaryna gidýän beýik daragyň garaşylmadyk, düýbünden üýt goşup meýwesi peýda boldy. Muňa magtymlyň diňe aýry-aýry pursatlary we wakalary, belli şygyrlaryny saklap galan terjemahaly we ömri şaýatlyk edýär. Şahyry ykbal gerek, terjemahal gerek. Hakyky. Muny atasyndan tapawutlykda, diňe alimden däl, bütün milletiň şahyry bolman, diňe ilmiň däl, hut durmuşyň halipasy bolan magtymly Pragyň ömri ýene bir gezek tasdiklaýar. Bu hakykat meýweli baga öwürmek üçin tohumyň ızgarly topragyň çuňlugyna atylmalylygyny, nahalyň gunçulap gül açmak üçin oň topragyň soňy hem howaň ýaşaýyş güýjüni özüne siňdirmeliligini, oň daşdan bakanynda asudalyk bolup görünýän, aslynda allym merdimli durmuşyň jümmüşini özüne urmalylygyny aňladýar. Ýöne bu hakykatyň bir ýüzi. İkinci ýüzüne seredende terjemahal diýilýän geniliň üstüniň açylşynyň, geniliň durmuş arkaly gunçalap gül açyşynyň taryhdygyny görýärsiň. Hakykatyň ikinji ýüzi has agramly gelýär. Birincilik şoňa degişli. Beýle däl bolsady, onda durmuş her bir adamdan beýik şahyr ýasardy. Rowaýat bar. Aýaly Orazgul Toýlyka Döwlet Mämet düýş görüpdir. Düýşünde howlusynyň orta arasynda äpet daragat gül açyp meýweläp oturanmış. Dosty bu düýşüň şeýle ýorgudyny beripdir. Senden üýt goşup beýik ogul dörejek. Ýöne döwründe oň gadyr bilinjek däl. Öz watanyňda peýgamber bolup bolmaýa diýen gadym pehimiň ýene bir tarapdan tasdiklanmasy. Watan düşünjesi diňe giňişligi däl, wagty, döwrüm ölçün alýar. Şertler aýdanda öz döwrüňde peýgamber bolup bolmaýa, heňam bar zady yer we yer goýýar. Öz döwründe oglanlykda hem ýigitlikde magtymlyň başdan geçiren durmuşy 18-nji asyryň adaty türkmen ýigidininkiden az tapawutlanandyr. Geniler akyllyl, beden taýdanam ýer ýetişýärler. 15-16 ýaşlarynda ol meňlatly owada şygynyň ışgyna düşüpdir. Magtymly meňliğini alypmy ýa almanmy diýen jedel bar. Men bu jedele goşulmak islegimem ýok, borjumam. Men meseleni aşy oňnadasym gelenok. Onsoň oňnuklyk bolanna, ýerlik bolanna da bu men ýazyjyň däl, edebiýatçylyň işi. Hiç ýeli jedele girmezden, anyk düşündiriş bermezden diňe şahyryň terjime halyny, öz görüşümi beýan etmek isleýän. Şahyryň öz aýdyşy ýaly oňa meňliginiň nesip bolmandyr. Sebäbini Hudaý bilýär, oň bilýänini insan bilmeýär. Bir zat belli, magtymly meňligini genilere mahsus mehre bay ýürek bilen çuňdan söýüpdir. Ondan aýra düşmek ýaş ýürek üçin uly zarba bolupdyr. Şonuň köp wagt geçmänkä ýaşyna ýeten magtymlygyny öýüripdirler. Arman bary ýogy 3 ýyldan soň 20 ýaşynda oň gelini aradan çykýar. Bu ykbalyň ýaş magtymlygyň başyna iňdiren ilkinji aýlygynç urusy bolupdyr. Ine şeýdip geniligiň üstüniň açylmak üçin gerek terjemahal wakalarynyň pajigasyny şahyr jahillikden görüp ugrapdyr. Ilki aýrylykdan ýanmak, soň nätan şygyda öýlenmek, oň özüňi düşünmeýänliginden zeýrenç. Duşdum ümmülmez nadana. Ondan soňam iç gysgynç hem hasratly müjerretlik. Bu zatlaň bary şahyrda öz bolşly ýasawy terbiýeleýär. Şahry durmuşyna geniler tashemişe ýalňyz bolýarlar. Durmuşy şeýle öwrüm alan magtymly ýaly beýikler ikisi ýalňyz. Şeýdip Freyd'in sublimasiýa diýýäni işläp başlaýar. Şahyryň ähli gujury, bir gujura, döredüjülük gujuruna öwrilýär.
döredijilik gujurnyň kuwatlygy barada bir az soň şahyryň şahsy durmuşyna bu pajigaly wakalar milletin ykbalyna öwrümli pursady bilen gabat gelipdir.